Şu günler Türkmenistana daşary ýurt döwletleriniň ýokary okuw jaýlaryna bilim alan raýatlaryň diplomlaryny ikrar etmek mewsimi batlanýar. Bu mewsimde paranyň alınıp berilmegi ýokary bilimi tasdiklatmak işlerine kölege salýar. Lewan Pulatynyň baş bilim müdirligine bir çeşme Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykda günnäger sebitde raýatlaryň diplomlaryny ikrar etmek işlerine badalygy berilendigini aýtdy. Garaşsyz döwletleriň arkalaşygyna agza ýurtlardaky ýokary okuw jaýlaryna mugallimçilik hünäri boýunça bilim alan lewaply ýaşlar bilim şahadatnamalaryny ikrar etdirmek üçin Sewit merkezine yerleşen Mugallimçilik institutyna bir ay möhlet bilen hünär okuw sapaklaryna gatnaşmaly bolýarlar. Täjikistan, Belarus, Russiýa we beýleki gyda döwletlerini mugallimçilik hünäri boýunça bilim alan ýaşlar Seyit Nazar Seyit adyndaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik institutyna berkedildi. Täze hünärmenler diplomlaryny tasdiklatmazdan odal türkmen diline taýýarlyk okuwlaryna gatnaşýarlar. Sondan soňra synaga gatnaşýarlar. Diýip bilim müdirligine çeşme aýtdy. Bilim resmiýetiniň bu proses boýunça Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen paýlaşan resmi namatyna görä daşary ýurt diplomlaryny ikrar etdirmek isleýän ýaşlardan 17 çemesi resmi nama talap edilýär. Bu aralykda yerli ýaşaýjylar ikrar etmek işlerine paranyň we bermitiň adat boluşýaly möhüm rol oýnaýandygyny aýdýarlar. Belarus döwletine rus dili we edebiýaty boýunça ýokary bilim alyp häzirki wagtda ýokary bilim şahadatnamasyny tasdiklatmaga çalışýan Türkmen awatly Gulkamar Mugallimçilik institutyna geçirilýän taýýarlyk okuw sapaklaryna da gatnaşmagy zerurlyk duýmaýar. Sebäbi onuň kakasy geljekki mugallimyň diplomyny Türkmenistana ikrar etdirmek üçin fevral aýynda bilim ministrliginden tanış tapyp $1000 para beripdir. Kakam öňünden fevral aýynda ministrlikden adam tapyp $7000 möçberinde para berdi. Men hatda bir aýlyk taýýarlyk okuwuna da baramok. Diýip Gulkamar aýdýar. Paranyň möçberi tapylan tanşyň täsir gücüne laýyklykda üýtgäp bilýär. 5 ýyl çemesi mundan ozal bir meňdeş prosesi başdan geçiren beýleki bir türkmen awatly rus dili mugallimi hak berdi. Bu ýagdaý barada şeýle diýär. 2018-2019 ýyllarda paranyň möçberi dollar hasabynda 10.000-15.000 çemesi dollara barabar bolýardy. Paranyň möçberi tapan tanşyňa bagly. Tanşyň ministrlikde bolsa paranyň möçberi az bolýar. Araçylaryň hasabyna narhlar ýokarlanyp bilýär. Diýip hak berdi aýtdy. Sözüne Türkmenistana 5 ýyl ozal valyutanyň gara bazardaky bahasy hem häzirkisinden tapawutlanýardy. Şol döwürlerde $1 gara bazar bahasy 30 manata çene çykypdy. Ýokary bilim şahadatnamasynyň tasdikladylmagyna dürli möçberlerde paranyň sorulmagy bu prosesden hassa hyýanatly peýdalanmagy ymtylýan taraplary ýüze çykarýar. Käwr raýatlar diplom tasdikladanna hileger araçylaryň ağırlygyna düşýär. Araçylar okuw asalar ýa-da diplomy ikrar etdirer diýip dalaşgärlerden ýa-da diplomlaryny tasdiklatmakçy bolýan raýatlardan pul alýarlar. Bu ýaşlar diplomlaryny ikrar etdirip ýa-da ýokary okuw jaýyna girip bilmeýärler. Araçylar gözden gaýyp ýetirim bolýarlar. Diýip habarçymyzyň Mugallimçilik institutyna çeşme aýdýar. Bu aralykda Adatlyk radiosynyň habarçysy Lewan Sewitine diplom tasdiklatmak mewsimine paralel daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryna resmi nama taýýarlamak we synaw tapşyrmak mewsiminiň hem gyzyşýanyny habar berýär. Lewaply ýaşlar internet päsgelçilikleri sebäpli giriş synawlaryny onlaýn kabul edýän ýokary okuw jaýlaryna synaw tapşyrmakda kösenýär. Russiýanyň we Belarusyň ýokary okuw jaýlaryna internet arkaly synaw tapşyrmakda kynçylyk çekýärin. Öýdäki Wi-Fi'ň güýji ýetmeýär. Ähli etraplaryň dalaşgärleri Türkmen Telekom kärhanasynyň Türkmenawat şäherinde ýerleşýän internet kafesiniň öňünde jemlenýärler. Dalaşgärleriň hemmesine kompýuter ýetmeýär. Ýerden saat 6-dan başlap nowatlaryň emele gelýän halatlary bolýar. Diýip däne etrafynyň bir ýaşaýjy aýdýar. Adatlyk radiosyny Lewan Pulatyna diplom tasdiklatmagyň töweregine bar bolan problemler barada vilayet bilim müdirliginden resmi tesbir alyp bilmeýär.